Geçýänsi ýurtdaşlar, esenlikler oğuz ili, kardeşler, hoş geldiňiz çugunama. Türkmenistanyň bir agyr meseleleri bardyr. Şoň üstünde Türkmenistan durşy bilen agyr mesele bolup durýan esatlaryň üstünde ýene öwrenen bilgilerimiz bar. Ýurtdaşlarla paýlaşalyň şuň. Ne bizim daha çanan bäri aýdyp gelýär, ýani Türkmenistanda neme bar? Sistemde krizis diýip aýtdyk. O repressiw rejim bar diýip. Bizine täze Türkmenistanda täze reforma, yani hukuk reformasyny, siyasi reforma, iqtisadi reforma, bilime reforma, ýer-suw, yani toprak eýçiligine reforma getirmekçi bolýar bendi. Täze düzgünde ýaşamada, ne halkyň bähbidinde bolar ýa. Milli halat etjek komitetiň näme düzgünde goýan maksatda. Indi şöyle ordatlar, indi biz täze düzgün getirjek bolsak halkyň bähbidine, indi köne düzgün bilen öwrenmeli bolýarsa, näde öwrenip bilýär biz ony? Üç tarapda sözi bardyr, açyklyga çykarmak. Açyklyga çykarjak bolan näde çykaryp bolýar? KGB-niň ýa-da şu wagtky Mehmet diýip adlandyrsaňam boljak, onuň arhivlerini açmaly bolýar. Bu neçeler türkmen halkynyň näme oýnanypdyr, näme bähbidini işläpdir, näme ziýanyny işläpdir, kimler repressiw rejim bar diýär. Kim danos edipdir, kime töhmet atyp näme dipdirler, ýok etmene ýa-da ýurtdaşyna çykyp gitmene mejbur edipdirler, aýdyňlary halky nähili ýagdaýda edipdirler. Bir şu wagtky repressiw rejimi tanamagymyz gerekdir. Indi şol lüstrasiýa sözüni köp agzap gelýär, çok many edilmeli işdir. Ne ýöne ýurtdaşynda birden adamlar ortağa çykýarlar-da, ene biz halkyň bähbidinde, ene biz opozisiýa diýerler. Onlara bizler aktivist diýerler, her türlü atlar bilen özlerini atlandyrýarlar-da. Näme üçindir? Şu lüstrasiýanyň önemi barada, ýa lüstrasiýa hökmandygyny hiç demesine alanoklar. Ene şu wagt arada neme geçdik tema. Dollaryň Türkmenistandaky valyuta, ýani dollaryň kursynyň ikidigini, onuň üstünde nähili hazynanyň, ýani türkmeniň hazinasynyň nähili ýagdaýda ogurlanýandygyny, ýani talanýandygyny aýdyp geçdik da, burgurasyndan görkezdik. Şonam şoram bir agyr tema da, ýani molumlar häzir şu wagt $60-70 hakyky kurs bilen alyp beren bolsalar 600% bar da otayda, ýani 600 diýip alsak 600 700 köp aýlyk almaly. Endi şol ortadaky näme pul, halkyň puluny onam her türlü ýollar bilen näme diýerler da ellerine, ýani aklap çykarýarlar da ýurtdan. Endi şu zatlar diňe bir meselesi ol, näme ýurdun Türkmenistanyň bir meselesi şu dollaryň eksporty. Endi şu dollaryň eksporty halka topragyň gaýdyp gelmeli, öz erkligini almagy üçin birden reform etmeli. Şoň reformalanyň başy we dowamlylygynda ýörejek nemesem reformalar ziýan görmezýäli lüstrasiýa diýen bir neme bardy. Ýani hukuk, Türkmenistanyň hukuk işini, hukuk tarabyny, ondan iqtisadi hukuk nemesini reformasyny, bilim reformasy, şu zatlarymyz, şu reformalar ziýan görmezýäli lüstrasiýa mydama, ýani dowam etip durmakda. Arhivlerim ýoş-ýoşdan açylyp inde işlen. Ondan lüstrasiýa hökmany zat. Şonuň üstünde başga da nähili lüstrasiýaň bize näme getirip berjek, biziň gözümiz näde açar türkmen halky. Şolaryň üstünde bir
Kralstad da hem yurttaşlar hemesi bilgiler bayar. Biz aýtmadyk yerimiz ba bolsa yurttaşlar heme derler. Üstüne goşup bilerler. Eger ýalňyş aýtsan uzak tanqid edip bilerler. Şölerek ýene üstüne goşan häzirlikçe Oğuzhan kardeşe söz bereyim. Buyur Oğuzhan. Salam kardeşler. Hiç yaşaw diýili. Hakykatdan gowy temany aldyňyz. Lustrasa bul esasy 1981-de Göktepe galaga düşenden soňra başlady da. İşte şo ýerden aktar gaýtmalar lustrasa. Şu Rus rejimine kimler hyzmat edipdir? Döşüne medal daklyk ederler barda. Halkyna zulüm edip, topragyny elinden aldyrdyp ýa-da aýdyň adamlary Ruslara yamallap, öz owasyndan kowdurup ýa-da malynyň mülküni elinden alarna kömek ederler bardy. Neş ýa-da owanyň bira bolup, başlygy bolup gederler bardyr. Ne bular ýygüne adamlaryň ojagyny ýykandyrlar. Şonda da ýene de halkyň içinde fiýlaglanıp göründirler. Eden etmişler kendileri bolun. Şularyň ortağa çykmagy üçin arhivlaryň açylmasy gerekdir. Arhivler açyldıktan sonra bularyň halkyň gahrmany ýa düşmanymy? Otaň halk toňra gözi ýetip başlar. Şu wagt ýöne düşmanyny alkyşlap ýörler. Hormatlap ýörler. Toýa ýata baranda törden yer berýändirler. Ýöne aslında halky şuwna getirerler, şol adamlardyr. Ya şol adamlaryň babalarydyr. Şonuň üçin lustrasa bir önemli zadyň biri. Hökmäni suratda lustrasadan geçirilmeli. Kimin näme eden etmiş bar bolsa, olam halka açyklanmaly. Halk düşmanyny tanamaly. Düşmanyny tanamadan sen ýola çykybilen ok. Ýa-da bir zat edip bolan ok. Neşwat halk näme üçin ok ya? Adam iki mir kaz ýol diýerler. Hem sebäpden şol gorky halky oýunma diýal ýagdaýa getirdiler şu wagt. Hiç ýyly sesini çykarbilýän däldirler. Bir zat aýtsaňam konuşma, sus, gepleme, diňlenýä diýendirler. Ne halkyň ganyna ornan metatşy. Ine şu metatdan çykma üçin şular lustrasadan geçirilmeli. Ine şul adamlar halka düşman bolup şu wagtky halkyň gahrmany bolup beren adamlar bardyr. Ne Mojuk Busaýew diýdi, Murat Garry diýdi. Ine şul adamlaryň halkyň dostum ýa düşmanymy lustrasada açyğa çykarylýar şular. Şular kim bilýän näçe hojuluklar ýykdylar. Näçe bir adama ölümine sebäp bolandylar. Ýöne halkyň içinde rahat gedip göründirler. Ine şu zatlar aýdyň açyğa çykarylman, millet aýdynlyga çykabilýär däldir. Millet aýdynlyga çykmak üçin dostuny, düşmanyny tanamaly. Türkmen halky bir şunemeden silkilmelindi. Sebäbi Russiýa hyzmat edip bererler kände. Russiýa güýçli, ay Russiýa bizi gelip gorady, ay bize adam bolmany öwretdi, ýa-da Rus gelip Qaranismyzy goramasa, ay bizi owan basabalar. Seniň owan diýeniň öňe türkmenleriň. Bu ýerdäki türkmenleriň bolap. Taliban şondan geçip bilse Türkmenistana gelir. Ýöne şondan geçmesi gerek. Ne öz türkmenimiz bilenem düşman eden şu Russiýany hyzmat edip beren agentler vardır. FM'ler. Ine şular halkyň şuwna gelmegine uly sebäp bolup ýa uly rol oýnarlar şulardyr. Halk şuları tanamalıdır. Şuları tanap, şuları açıklığa çıkaran güni, şuların eden etmişini boynuna koyan güni halk adatlığa çıkyandır. Unutman halk. Siz ene atalanladın, babalanladın, kanını yerde koymalı değilsiniz. Siz Türkmensiniz. Sizin
aňyrdan gelýän bizim bir aňyrdan gelýän bir genetikimiz bar. Bu genetik oýan başladyny. Türkmen bir ýöne-möne bir millet däl. Bizim dipen daşymyz bile gögerer. Şöýle diýip aýdaýyn men. Sebäbi biz bir gezek gören adamyzy edi bilýän millet. Näme üçin gorkýarlar türkmenden? Sebäbi türkmen öz gelin gyzyna da hormat goýan bir millet. Biz araplar ýaly gellemedi ýa çağalarmady okup saklap ýa-da gepletmän üstüne taýaklap görünler. Biz öz gyz çağalanmadan dipemide götürüp geden adam. Türkmen ýa-da maşgalada da söz paýy berilip görünmür millet. Gelin gyzlara. Sebäbi çağany ýetişdirýän enedir. Şonuň üçin türkmen şul şeyden çykmak üçin şu ulur zulümlük diýen ýa-da bir gelýän bir halkyň üstünde duran bir gara bulut diýen. Ağacı bulut. Millete bir şu wagt bir iň soňky derejetine getirildi da. Hani bu türkmenin gören günni it görse göz ağrar diýer. Şolar ýaly ýagdaýda şu wagt. Öýle bir halk nähil diýen. Iň bir naçar ýagdaýa geldiler da. Bolup görüşlerine, türkmenin bir bolup görüşlerine bir ödüm daşyndan utanýanlar şu wagt. Nähil bir beýik milletin nesilleri nähil ýagdaýa düşdüler de. Ine şunun esasy düşmesiniň sebäbi aňyrsyndaky agentleriň eli bilen edildişi. Sebäbi 34 ýyldan bäri lustrasy edilmedi. Ine garaşsyz bolduk diýdiler da. Nämeden garaşsyz bolduk? Kimden garaşsyz bolduk? Garaşsyz bolan bolsak lustrasy edilmeli. Arhivler açylmaly. Gaýsy Atabaýew, Nedirbaý Aýtakow öýleki gahrymanlarymyz bular aklanmaly. Biýüne giden türkmen mert ýigitlerimiz bardy. Türmelerde atuw jezatyna gitdiler. Biýüneje. Öldürülen ýigitlerimiz bar. Maşgalalar daga gitdiler. Bular aklanmaly. Bulara komissiýon ödelmeli. Tazimatyny ödemelidirler. Bular edilmedi. Bir giden milleti ýok etdiler. 95, 97, 2000-nji ýyllarda nähili gereğini oturtdular milleti. Näme üçin edilýär? Bilerek edilýär şu zatlar. Türkmen utarmak üçin edýärler. Şonuň üçin türkmen milleti bir gaýdusyz millet. Bular ondan gorkýarlar. Sebäbi Göktepe galasynda hiç bir özbegiň gazan etmedik gaýtargysyny beripdirler oruslara. Atabagalarymyz. Ine şonda köp bir ýitgi ýitirenler üçin esasy türkmeniň üstünde ulur oýun oýnaldy. Ine biz öz elimiz bilen, öz baýlarymyzy, öz dönüklerimiz tarapyndan satylyp, ýurdundan ýok edilip, sürgün etdirildi. Ine şu lustrasda temizlik, şolary kimler satanan bolsa, şolaryň aktyklary barap bolsa, şol adamlaryň aklanmalydyr. Aklanan güni türkmen özgürlügine gowuşýandyr. Şonuň üçin türkmen, hökmen türkmen milleti lustrasadan geçirilmeli, halk öz dostuny düşmanyny tanamalydyr. Sağ olun. Ýa-wa. Şöyle bir neme bar da illüstrasiýanyň diňe türkmeniň düşmanyny däl ýa-da repressiw rejimiň işlän nähil ýa-da işlän börköden bir kural däl de ýani nähak öldürilenler, ýurtdan çykarylanlar, ýa deportasiýa edilenler bar. Şolaryň adyny dikeltmek ýani hukugyny
adam hökmünde, ýurtdaş hökmünde hukugyny dikerler. Bir giden yüzlerçe, müňlerçe watan, ýurt goragçylaryna basmaça dik geldiler, şunu neçeler. Şolaryň hem atlary aklanmaly, statusy berilmeli, e, watan goragçylyk hökmünde ady takylmaly. Bara ak tok, gara tok diýerler, ýani bu toprağa kim ziyan çeken bolsa, çekenligi barada nime kansızda terör etmeli, ahmetleştirmeli, yuridik taraftan. Kim bu topraklara getiren olsa, peyda getirip tamam karalanan olsa, şu döwürler aklanmalı da, soň hukuky dikeldirilmeli. O gerek ola makala yazmaly, nekrolog, yani ölen adamlar var, nekrolog değil da nekrologlar yazmaly, olaryň durmuşlary, tarih yazıp geçirmeli, näme iş etdirler, nerede doğulupdurlar, başkala ýagdaýy indi neberesi barmyş olaryň şoklary. Hem zat ýazylmaly, halka açyklanmaly. Şonuň üstü bilen hem ýanky ine biriň türkmenler şu köp sesler gowdy ýa-da garny dokdy tek saat aly işte. Yani şol seslerin gowmy ýa gowdy aldygyny ýüze çykarýar da rejim. Yani Aziz Bey'e söz veren bur, Aziz Bey. Hoş geldiniz. İldeşler, size hoş geldiniz. Illüstrasiýa hakynda öňem kän aýdyk geçildi. Yani unuttuk. Näme üçin gerekligini ýene-däm gaýtalap otyrys. Aýdylmadyk ýerlerini aýtmana çalışýas. Ine häzir aýdyk geçdiň Merdan aga. Illüstrasiýa diňe bir geçmişde näme bolupdyr, näme dipdirlerden ziyada da ata-babaň taryhyň näme, kimlerden gelipsin, senin aňary 3-4 kuşagyň näme işlerle meşgullanıpdyr, nähile kuýhasyety bolupdyr, nähile nämeler alyp barypdyr, edermenmi bolupdyr ýa-da yalan gepläpdirmi, geplemändirmi, şu taryhyny bilmän öňe gidip bilen okda, ýagny bilmedim. Ne hayvanlardan gözüne getirsen, yolbarsın çağası, yolbars bulalya. Yo, Sırtlanın çağasam sırtlan bulalya. Nämen hasabyna? Şu nemesinin yanında, enesinin, atasının yanında görüp käbir häsiýetleri. O hayvana bolsa öwretýär da nädip awlanmaly, nerede ılgamaly, nerede kaçmaly, nerede korkmaly, nerede korkmaly däl diýen ýaly. Yani men şuna meňzetýän adamam atasyny, babasyny 3-4 kuşak aňarsyny bilip, ondan soň şoňa görärek bir pozisiýon alýar diýelim. Pozisiýon diýsek dogry bolar aslında. Yani men kimlerden gelýän? Nämeler edip bilýän ara çäklerim. Nähilek zatlarda ejizmen, nähilek zatlarda özüňi tanamakda. Nähilek meselelerde has güýçli, o taraplaryň. Yani ýalyk bir ondan soň öňe gidip şoňa görä bir pozisiýon, şoňa görä bir adamçylyk, kişiligiň oluşýar da adam. Şonuň üçin hem näme edilmesi gerekli, yani taryhy öwrenmemiz gerekli. Taryhymyzdan bilemiz ok, hakykatdan hem. Gaty azdyr. 4-5 uşagyny sanap biljek. Dogry. Onuň üçin hem illüstrasiýa açmaly da, illüstrasiýa etmeli. Başka bir ýolu ýok. Üstesine de şu hakky ýagdaýymyza seretsek, türkmenler bir araya gelip, örgütlenip, pikir aýdyp, ýa-da näme etýän ýerler azdyr. Yani şu hakky halkyň näme, häzirki bizim guramamyz, gurucu mejlis. 140 ýylda, 145 ýyldan Gökdep urşundan bäri galsak, ilkinji örgütlenen näme da baram bolandyram bilemiz ok.
bar bolsa şonu öwrenmemiz gerekli. Yani bir ara gelip pikir aýdyp, bir pikirin üstünde tartyşyp örgütlenen yeri yok. Yani örgütlenmek bir erwet zat däl aslında. Hı. Erwet ýaly belki görkezýänem bolup bilerler ýöne. Bir ara gelip neme-de gowy tarapdan gowy niýetdedem örgütlenip bolýar, erwet niýetdedem örgütlenip bolýar diýeýin. Hawa. Mumman şu wagt Türkmen bir ara gelip, yani Türkmeniň şu wagt öz durmuşyny dile getirip haly adaýyny dogurlap düzeltip bilmesi üçin bir ara üýşüp bilen onuň hem sebäbi içine öz içinden ýeneden çaldy diýerler. Hawa. Agent nemet diýerler. O da KGB'nin nemesinden nemet diýerler. Gelýär. Rus imperiýalynyň aşagynda. Bundan ön KGB öz täsirini şu içinden birilerini sana karşı ulanıp şeydip nemedik gerip birdi. Tarihte şeyledir. Yine bizde däl SSR'de ähli beýleki postsovet yurtlarında da şeyle amala aşırıldı bu iş. Yine şu illüstrasiýa şu zatlary açmak, kimin kimligini tanamak, o kimin näme iş edenligini, o kimin peýdaly, kimin ziýanly bolanlygyny açmak üçin hem taryhymyzy öwrenmemiz üçin illüstrasiýa gaty gerekli. Ama geçen gepleşiklerimizde aýdyp geçdik kaýsy ýurtlaryň illüstrasiýa geçirenligini. Ýenedem sanak geçip bileriz. Estoniýa, Hı. Letoniýa, Litwaniýa, ama Germaniýa ýarysy, Çekoslowakiýa bar. Ondan soň bular dolu geçirilen Ýewropa entegre bolan häzirem normal yurt kuruluşu var da şu taýlarda. O geçmedik yurtlaram bilýäňiz. Bizim Orta Aziýamyz var. Ukrainada da geçmedik. Şu an bunu kän gaýtalap oturmaýyn. Mumman nädik geçiripdirler. Dürlü ýollary var. Dürlü şekillerde geçirip bolýar. Özünün düzgün tertibi var. Yine adamlar cezalandırmak üçin de asıl kökümüzü bilmek üçin, yani Rus imperiýasy gelip basyp alan soň özüne göre sistema gurupdyr, şu sistemany söküp aýyrmak üçin özüň milli bolup, yani özüň bir aýry ýurt bolandan soň 91-den soň şeýle diýerler. Garaşsyz wagt bir tarap bolupdyr. Garaşsyz däl diýelim. Biz Rusya değişil diýip aýdaly. Ya da biz garaşsyz bolsak şoňa göre hareket edelim yani. İllüstrasiýany geçirip. Hem onu etjekler jogapkarçylygyny hem aljaklar, hem isleýişi alak boljak, o şekilde bolany. Yani şu wagtky günümüz görüp ýörüş ýagdaýymyz nähilek kıyın, nähilek ýagdaýdalygymyzy hemmemiz bilýäs. Mumman şunlara aýdaýyn häzirlikçe, sag bolun. Aha. Bolýar, sag bol. Yani şaýda illüstrasiýany ýene olarak men türkçe asyýaryň özi ýadymyz biziň taryhymyzy öwretýär. Şu wagt Türkmenistanda türkmen halkynyň üstünde bir massiruny neme bar da, baskı bar, hem repressiýa bar, hem bir tarapdan hem gorku mehanizmi işläp dur. Gara bilimden berilmen halk mankutlaşdyrylyp dur. Ondan soň eline işi toprağa gaýdyp berilmen ajam saklanyp dur. Yani hem bir tarapdan halky baskıda saklaýarlar da. Olam Türkmenistan şu wagt Russiýa çiğmal hökmünde ulanyp da, hem geopolitik görüş üçin, onun üçin tarap. Yani imperiýa bolan soň hem de öz işlerini öwretýär da baskıçy hökmünde. Hindistanda näme gelsek, ýene de şu illüstrasiýa türünde Türkmene bähwetli bir reformalar geçiriljek bolsa, yok mani suratda illüstrasiýa bizin orta atmaly, illüstrasiýa etmeli.
Indi şu wagt sözü orta atanoklardan da şu wagt rejimi aýdyp geçýän. Aýyne çağalara expo geçirýärler-de odan ine çağalara gowy seretýär. Gül oýnap dörler bular diýip paýtagtda görkezýärler. Ende zenallara bir giden saglyk üçin diýär. Bir giden kesenhanalara açdyk diýär. Ene üçin, çağı üçin. Her türlü kesellere garşy. Ondan soň döwlet adam üçindir diýär. Baganda kanallarynda vardyr ine näçe müň adamlyk işleri açyljakdyr diýip. Diňe propaganda gidýär. Ýöne aslında o öyle däl. Ne diýýän sosyal mediada şöyle bir gaýra. 2 güniň dowamında Adalet Ministrligi islen vatandaşy ende raýat diýerler-de. Ýöne biz o sözü ullanmamyz vatandaşy ýa ýurtdaş çağırıp şolaryň arzularını dilejek, nemetjek, diňlejekmişin. Indi onan propaganda edýärler. Menem şöyle sora berýär-de. 2 gün kanun işledi de ýurdun içinde galan 364 ýa-da 363 gün ene dowam etjekmi? Ýa diňe şol 2 günjük arzany diňläniň bilen iş bitýärmi? Ýa aslında sen arz diňlemelimi? Ýa sen özüňden etmelimi? Döwlet gurulşy bolan. Ewa elbetde ýurtdaşyň haky bar arz etmene. Ýöne son iş edilende şonuň alýarmy? Ýa seniň Adalet Ministrligiň düzelýärmi şol 2 gün arz diňlenen bile? Şol seniň işleýän sistemaň şo adalet sistemi. Şol reforma gelýärmi 2 gün içinde? Reforma gelýär. Seniň şo ministrlik. Şoň üçin bu meseleni düýpden çözmeseň bolanok. Birinji adamy näme? 1881-de insan gala tinde. Sonradan Rus imperiyası geldi. Paşa olup geldi, soň Gyzyl komünist olup geldi. Ýöne şo repressiýalar dowam etdi. Näme üçin? 80-nji ýylda 1881-de Türkmeniň topragy alındy, boyun eýmedikler öldürildi. Çağa diýmän garry, diýmän zenan, diýmän gyrdylar. Mertebesine depkilendi. Göktepe galasynda, Hyýwada, ýani Harem hanlygynda, Balkanda emedildi. Enalaryň mertebesine depildi, çağalar öldürildi. Indi şo taryhymyz bar şo taýda. Onun härde taýda gowdy diýdiler. Toprağın gaýdyp geldimi? Elinden alınan mallar berildimi? Hukugyň dikeldimi? Ýok. Şo adam kolhoz işledin. Şo adam kärendi işler. İki döwürde de teňki däl. Hukugyň dikelmediler. Indi şol taryhdan bir parçadyk da diňe aýtjak bolup. Bir bölejegi. Ondan soň KGB'ň arkiwlary açylmaly diýär. Näme üçin aç? Kim bu Türkmen halkyna täklif etdi? Aýdyňlary sen garaladın, atdyň, halk düşmany. Berkisi 70-nji ýyllar biziň şahyramy Anna Sultan Kekilowa ortada informasiýa bar. Şo zena sen garaşsyz boldyňda, haýtan garaşsyz bolupdy, akladymy, hukugyny dikeltdimi? Onuň ýoldaşynyň gözlediňmi, çağalaryny gözlediňmi, pul tölediňmi? Garaşsyz döwlet gurulşly bolýan bolsa. Ýok, hiç gaýry edilmedi. Adam çykan okitçedan. Ol diňe biri müňlerçe türkmen içinde. Indi kim Panlista oturup Panlistadır. Kimler derman urdy? Näme? Anna Sultan Kekilowa ýyllar boýy 10-njy ýylda. Kim Anna Sultany näme Mentovskoýdan näme gitdi, bask edip Panlista alkypdy, öýünden gelip kimler alkypdy? Kim şolara näme karara gol çekdi?
haýsy minister, haýsy начальник adem. Ondan soň ine şu sistema, türkmene ziýanly sistema illüstrasiýa açyk görkezýärler, arhiw açylyp, arhiwden. Ondan soň inçelerine rejimiň nähilagdaýda türkmene ziýan beripdir. Täze düzgünde şu köneden hiç zat gelmez ýalam şu illüstrasiýada ýene şonu gorýa täze düzgün. Diňe öňkü rejim ýykanyň bilen bolan ok täze rejimi alamda goramaly hukukdaýdan. Yani siyasi nemesi bolmaly. Kararlılık bolmaly. Öňkü rejimlerde aklarda da, kazırlarda da häzirki altyn asr döwründe de türkmen watandaşy ekonomik taýdan garaşly bolup durda. Topragy ýok. Mümkinçilik bilen iş. Ene şol ekonomik taýdan garaşsyz bolmaly täze. Bu garaşsyzlygy, yani halkyň ömür güýçlügini hukukdaýdan, yani ýuridik dokumentleriň üstünden, yani konstitusiýanyň üstünden esasy büýük kanun. Konstitusiýanyň üstünden her bir vatandaşyň hukuky dikeldirilmeli. Yani hakkı dikeldirilmeli. Siyasatda öz şahsiýetini, öz topragyny, öz mülkini, ýurduny gorumana hizmet bolmaly. Siyasi güýji bolmaly da. Nemeden daşary, sady güýjünden daşary. Zatlar edilmek üçin belki men görmeýän tarapymadyr, bilmeýän tarapymadyr. Türkmeni suratda, illüstrasiýa özü ortaga atylmalydyr. Özüni opozisiýa görýän ýurtdaşynda Gurban Serdar, Gurban uly elbetde Serdar ýaşa düzetjek bolýar, atasy ýol beren ok. Ýa-da Gurban ulyň gyýzy adamkärçiligi o ýene çağatyklara hyzmat edip ber. Indi oňorar ol, Serdar oňormasa ol oňorjakmyşyn diýip halkyň gulagyny nemetmeli däl, gündürmeli däl diýip düşünýär. Ne? Bir sanjak söz, illüstrasiýa. Şonu ortaga atýan, şoň üstünde maslahat edýär. Herler alşýar, halk näme diýip, özüňiz näme diýip. Ne? Türkmen halkyna bähbetlik bir iş etjek bolsaňyz şo sözi ortaga ataýmaly. Yani illüstrasiýa diýmek nämedir? Illüstriýuw etmek, ýani açmak söýdi. Eliň aýagyny görkezmek hemme lazım. Taryhymyz nähil bolupdyr? Häzirki ýagdaý nähili? Gelecek nähili? Eliň aýasynda diýär, eliň aýasynda. Şu illüstrasiýa eliň aýasynda. Gözüňe dürtülip durmaly, görünüp durmaly. Edilen hereketler, ediljek hereket. Ol illüstrasiýa sözüni sen opozisiýoner bolup, özüň opozisiýoner diýip taplaýanlar aýtýanda, aýtmaýan bolsaň diýmek seňde bir problem bar, ýani mesele bar. Ya bir zatdan gorkýarmyň. Adamlar şonuň aly sonra ýüzüne çykmagy, çykma neme mümkinçiligi bolar. Näme üçin doğrudan illüstrasiýa sözüni illüstrasiýada etjek diýen oklarla bular. Adamlarda döremeli şu sonra. Aziz ve buyur. Yine bir misalyň üstü bilen düşündirjek bolayyn da has düşünüpli aýdyň açyk bolmasy üçin şu meseleni. Yine bir adam gözüňize getirip Türkmenistanda bir iş yerinde işleýär diýelim mysal üçin. Öýü var, işi var, hökümet işinde işleýär diýelim. Häzirki nemedäki ýaly. Indi şu atasynyň kakasyny tanany ok bilen ok mysal üçin. Bilmese. O nähilek bolar, ýani döwlet ýa bilmedim. Ýurt döwlet diýinde, döwlet şular häzirki rejim
Şeýle diýär-de o adamı. Senin ataň kakasy basmaçy bolupdyr. Galtaman bolupdyr. Owa. Şol sebäpdenem şo wagtky Sowet döwründäki nemeler döwlet guruluşy ýok edipdir onu diýip aýdanda. Indi gözüňize getirin. Senem bilen ok taryhyny. Dogrudanam galtaman bolupdyr. Ýöne döwlet häzir şu wagtky rejim maňa iş berdi, öý berdi, ne bileýin, mümkinçilik töretdi. Owa diýip hili minnetdarlyk duýgusy içinde nemetdiňde bilmese. Sen taryhyny öwrensen, owa ataň kakasyny galtaman, nähilek galtaman ýa-da nemeji, ýankaýdyşmaýarlar. Basmaçy. Basmaçyň manysy näme? Näme üçin basmaçy bolupdyr? Ya Az aňarak taryhlary öwrenmäne başlasaň soň orta çykýar-da Rusyň gelenligi, basyp alandygyny, ondan soň ondan yerli ýaşap ýör maly mülki bolan türkmen basyp alyp olaram öz topragy üçin göreşen wagty galtaman bolýarmy ýa-da dogry bolýarmy? En sonra çykýar-da. O bize okullarda neme diýip öwretýärdiler. Ne? Göktepe uruşda şeýle şu ýyllarda bolupdyr, şu ýyllarda neme diýip Rus gelipdir, demir ýol gurupdyr. Soň bilmem bir general Tekezi Tatyana diýip eserem ýazyp neme diýip berler. Hawa nämemiş Rus gelipdir. Rus gatrehimdarmyş. Hawa. Ol döwür uruş bolupdyr. Diýen ýa böyle bir yüzleje näme getirjek bolýarlardy. Taryhy olar ýazýar-da istediği göre, islegine göre. Hawa ýaşy gyzjagazy eýe çykypdyr, soň Orsiýada gidipdir, Moskwada okapdyr. Näme bolupdyr? O diýmek medeniýet getiripdir diýip inanmalyda biz. Şoň üçin şeýlerek eserlerem ýazýarlar. Belki bilýänsiňizdir, eşitensingizdir. o O Tekaydı Tatyana näme üçin ýetim boldy? Kim ýetdi? Erkana ýaşap böken enetem näme sebäp boldyň ýet? Oja şerlen aýdan oklar da. Howa. O taýyn aýdan oklar. Ýani taryhymyzy bilmesek, näme bolany bilmesek, ne bir ýaňy bir misal berdim de ýolbars diýdim. Ýolbars çagasy, ýolbars bolup ýetişýär sebäbi. Näme bolýar? Kiçiklikden eýtýär. Bilip bilmän şu tebigatyň nemesi şeýle de. Dikabir häzir eldekileşdiren ýolbarslar bardyr. Öýde saklaýandyrlar. Ha? Käbir ülkelerinde kawat gelýär-de. Aslında ýolbars tebigatda gezmeli bir neme. Ama şu eldekileşdirende nälik bolýar? Yani kedi bolýar diýip, pişik bolýar diýelim biziň dilimiz bilen aýtsak. Biziň hem halymız o biziň hem halymız şol. Yani bilemiz ok taryhymyzy, bilmänimiz üçin hem öz düşmanymyza, jelladymyza aşyk bolup neme diýip ýörsün. Onuň hem häzir aýdyşymyzy ýalak ýollar illüstrasiýadan geçýär. Arhivleriň açylmasyndan geçýär. Biram şu taýda nemeni goşaýyn. Gerek Halmuradaga bolsun, gerek Saparaga bolsun. Gerek biziň mehek häzirki guruju mejlis toparymyz bolsun. O özüne aktivist diýenler şeýlerek bir neme atýarlar da, ay bular ýalancı, bular neme ýa-da ýaşullara, bular kezzap diýen ýalak nemeler atýarlar da. Ýa-da pul ogurlap gidipdir şol döwür. Ogur. Dollar ogurlapdyr. Kän ýarlyklar atýarlar. Indi mantykly düşünsek, şeýle pikir etsek, ýaşullar pul ogurlap gidipdir. Mundan öň 70'i bar bolsa, 70'i bar bolan adam çykyp illüstrasiýany açal diýmez ha. Öz aýyplaram çykar eden işleri bar bolsa. Ýa-da biziň häzirki milli halas ediş toparymyz illüstrasiýany açmaly diýip aýdyp biz aýtdýas, beýlekler şu çyzykdan bäri geçip bilen oklar, ýani çık geçip illüstrasiýa sözüni aýdyp bilen oklar. Indi kimiň 70'i bar bu taýda? Yani biz aýdyp gelip otursa illüstrasiýadan bize mi geçecek? Benim geçmekçi, hemmemiz geçeceğiz. Kimin kimligi belli olsun.
düzgünü täzeden gurmaly. Sen bundan aňar gidip bilen o. Bunu kän bir misallar bilen kän nemeleri bilen düşündirýärsem dowam edip. Muman hakykatdan hem şeýle dälmi Merdana? Mantykly dälmi? Ya bir etmiş bar bolsa illüstrasiýany ýatlamarsın ha. O zaman aýtmaýanlaryň bir näme diýe götünde çöp bar diýen sapara. Şoň ýalyrak bir meselesi bar bolýa-da. Gatty mümkin. Jemledim. Sağ ol. Bolýar, tamam. Bayram geldi. Kardeşde mümkinçilik bolsa bir tema hakynda goşmaşak, düşünjeler, pikirler bar aýdyp bilerdi. Bolmasa şaýda ýemedi. Tamamlar efendim bolar. Mümkinçilik bara meňleşdi. Hiç mikrofon açılmakda. Şunun ýaly türkmen topragyna eýe boljak bolsa, öz erkleligini koloniýadan çykjak bolsa, türkmeni suratda illüstrasiýa edilmeli. Şu tema ýaşamalydyr, tema illüstrasiýa tema ýaşamalydyr. Hazynaň gorajak bolsaň, öz hukugyny gorajak bolsaň, ýani syýasy işlere gatylyp bilme, maksat tarapdan öz hukugyny gorajak bolsaň, guşaklaryň aladasyny etjek bolsaň, türkmeni suratda başy şol illüstrasiýa nämeň nämedigini biler ýaly. Mani suratda gereklidir. Hoşuňyz bolsa bolmasa, kardeşler, yurttaşlar sağ olasyn boljak. Geleniňiz üçin sağ olun. Yurttaşlar bilen pikirlerini, düşünjelerini paýlaşan üçin sağlykly yaşaýyn. O diýili eten bolsun.